Pakistan'ın Demirgazygynda Hiber Pakhtunkhwa regionunda yüzlerçe owa ýaşaýjysy ýoly böwetlep, yerli bir maşgalanyň 7 agdatynyň öldürilmegine protest bildirdi. Protestçiler Swabi etrawynda öldürilen adamlaryň jesetlerini köçe çykaryp, günäkärler ýakyn günlerde tutsak edilmese öz çykyşlaryny dowam etdirjekdiklerini ma'lum etdiler. Häkimetler adamlaryň öldürilmegi boýunça jenaýat işini gozgadylar. Azerbayjanda Yeni Musavat adlı opozisiyon gazetin habarçysy Bakudaky öýüniň öňünde urulyp ýenjildi. Farahim Ilkaroglu özüne garşy edilen bu hüjümüň aňyrsynda kimiň duranlygyny bilmeýänligini aýdýar. Polisiýa wakany derňemege wada berdi. Bolan ýagdaý video kamera ýazga düşüpdir. Moskwada lesbiyanlaryň, homoseksuallaryň we transgenderleriň halkara film festivali açyldy. Ýanma-ýan ady bilen 27 aprel çenli dowam edýän bu film festivali Moskwada 3-nji sapar geçirilýär. Festivalda 23 film, şol sanda 7 sany çeper filmi görkezdiler. Gürjistanda innovasiýa täzeligiň hepdeligi açyldy. Bu waka internet tehnologiýalary ugrundaky täzeliklere gönükdirilýär. Bu çäranyň dowamında Gürjistanyň we daşary ýurtlaryň filmleri görkezdiler.